Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşdagys. Baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuň hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow sanly ulgan merkezine barıp bu ýerde alınıp barýan işleriň barşy bilen tanışdy. Häzirki döwürde bu orada öňde goýulan wezipler çözmek ileri tutulýan möhüm meseleleriň hataryna durýar. Hormatly prezidentimiz paýtagtymyzdaky sanly ulgan merkezine geldi. Bir yerde döwlet başçylygynda Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Hukukçylyk Geňeşiniň sekretary Amanow hormatly prezidentimiziň udul beren tawşyklaryny ýerine ýetirmek bilen baglanyşykly sanly ulgan merkezine alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Bellenşäri hormatly prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini doly ýerine ýetirmek ornuna maksady laýyk işler amala aşyrylýar. Munyň özi şol bir wagtda ýurdumyzda giňden ornaşdyrylýan sanly ulgamyň maglumat toplulygyny öpçünetnägede günüktirilenler. Sonra bir yerde Türkmen Aragatnaşyk Agentliginiň sanly ulgan merkeziniň hünärmeni kiber howpsuzlygy öpçünetmek boýunça döwlet maksatnamasyna kesgitlenilen wezipelere laýyklykda degişli işleriň ýerine ýetirilýäni barada hatabat berip, alınıp barýan käbir işler bilen hormatly prezidentimiz tanıştyrdy. Bir yerde ýola goýulan işleriň ýekli sanly tehnologiýalar peýdalanlyp, maglumat howpsuzlygynyň öpçünedilmegine ýardam berýär. Merkezde ýurdumyzyň ministrliklerine we pugdoklyň dolanyş edaralaryna hem de olaryň garamagyna naky düzümlerde ýerine ýetirji häkimiýetiň ýerli edaralaryna maglumat aratnaşyk ulgamlarynyň kiber howpsuzlygyny öpçünetmek boýunça işler alınıp barýar. Hormatly prezidentimiziň karary bilen tasdiklanan kiber howpsuzlyk boýunça döwlet toparakyna düzgünnäme laýyklykda kiber howpsuzlygyny öpçünetmek boýunça döwlet maksatnamasyndan we ony ýerine getirmegiň 2017-nji 2021-nji ýyllar üçin meýilnamasyndan gelip çykan wezipeleri talaba laýyk ýerine getirmek maksady bilen bellenlen işler ýygyderli durumça geçirilýär. Türkmenistanda elektron resminama dolançygy we sanly hyzmatlar hakkında kanun hemde ýurdumyzyň ministrliklerine we pugdoklyň dolanyş edaralaryna elektron resminamalar dolançygy ulgamny we internet web saytlary döretmek hemde işe girmek boýunça bir näçe resminamalar kabul edildi. Oňa laýyklykda ýurdumyzda ençeme web saytlary döredildi we bellige alındy. Telekommunikasiýalar we informatika institutunyň binýadyna tanly çözgüt IT meýdança hojalyk jemgyýet döredilip, jemgyýetiň hünärmenleri tarapyndan ýurdumyzda tanly ulgamlarynystyrmak boýunça targytlar kabul edilip, olar önümçi ornaşdyrylýar. Amala aşyrylýan bu işleriň ýekdinde maglumat binýadynyň howpsuzlygyny öpçünetmek ilkinji nobatdaky wezipeleriň hataryna durýar. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentimiz ulgamyň maddi enjamlaryň binýadyny berkitmek üçin ýerul işleriň geçirilmeligini hemde burada hünärmenleri taýýarlamagyň we olaryň hünär derejesiniň ýokarlandyrylmagynyň möhümdigini belledi. Döwlet başçylygymyz bular barada aýdyp, Türkmen Aragatnaşyk Agentliginiň ýanyna döredilen döwlet kiber howpsuzlyk gullagynyň işini döwrüň tarapyna laýyk ýygyderli kämilleşdirip durmagyň wajypdygyna ünsjekdi. Munyň özi ýurdumyzda kiber howpsuzlyk boýunça alınıp barýan işleriň netijeligini hassa ýokarlandyrmaga mümkinçilik berer. Ýergelen aýtsak, kiber howpsuzlyk boýunça işiň kanunçylyk hukuk binýadam öpçünedildi. Bu orada kabul edilen kiber howpsuzlyk hakynda kanunyň uly ähmiýeti bardyr. Döwlet başçylygymyzyň taşlygy bilen işinip taýýarlanan bu kanunyň wajypdygyny ýurdumyzda giňden ýaýdanlandyrylan sanalaşdyrmak işler kesgitleýär. Täze tehnologiýalar, elektron hyzmatlar jemgyýetiň günnelik durmuşynyň aýratyn bölegine urildi. Akylly ulgamlar döwlet edaralarynyň we ähli pugdoklaryň işine ornaşdyrylýar. Bu bolsa öýrençiň gurulşyny hemde dolandyrylyşyny düýbünden üýtgedýär. Türkmenistanlylar üçin Aragatnaşyň barha täze hyzmatlarynyň hödürlenmegine aýratyn üns berilýär. Düýpli programmalaryň önümleri döretmek we gollamak ulgamyna ýaş hünärmenleriň sanynyň köpelmegi hemde hünär taýdan başarnyklarynyň artmagy boýunça işler alınıp barýar. Hormatly prezidentimiz sanly ulgam merkezinde işleriň döwrewap derejede ýola goýulmagy, bu urda alınıp barýan işleriň dünýä tejribesini almak arkaly mundan meýlekde kämilleşdirilmegi hemde döwrewaplaşdyrylmagy ýurdumyzda sanly ykdysadyty ösdürmegiň konsepsiýasynyň maksady laýyk amala aşyrylmagyna üren möhümdir diýip belledi. Şoňa görä bu urda ýaýdanlandyrylan işlere ilkinji derejede ähmiýet berilmelidir diýip hormatly prezidentimiz bu babatda bir näçe anyk wezipeleri öňde goýdy. Döwlet başçylygymyz Türkmen Aragatnaşyk Agentliginiň ýanynaky döwlet kiber howpsuzlyk gullagynyň alyp barýan işleriniň möhüm ähmiýetini ünsjekip, onuň esasy ýerine ýetirmeli wezipeleriniň üstüne durup geçdi. Şol wezipeler ýurdumyzda kiber howpsuzlyk syýasatyny durumça geçirmekden, merkezleşdirilen tertipde gödäwçiligi amala aşyrmakdan, kiber howpsuzlyk boýunça toparlaryň işini utgaşdyrmakdan ibaratdyr diýip hormatly prezidentimiz aýtdy.
Döwlet başçylygynda bular barada anyk wezipeler kesgitläp, vice-premieri Döwlet Topçuluk Geňeşiniň sekretaryna birnäçe degişli taşyklar berdi. 22 fevralda hormat prezidentimiz sanly video aragatnaşyk arkaly iş maslahatyny geçirdi. Ýurdumyzyň Ahal, Balkan, Daşowuz, Lewap we Mar welaýatlarynyň häkimliklerini bolan maslahatlarda hormat prezidentimiziň öňde goýan jogapkärli wezipeleriniň durmuşa geçirmeň ýollary barasynda giňişen görüň edildi. Hemde wezipeler kesitdenli. Maslahatlara welaýat, şäher hemde etrap häkimlikleriniň jogapkär işgärleri, welaýat derejesindäki idara kärhanlygyň ýolbaşlary we beýleki degişli hünärmenler gatnaşdylar. Welaýat häkimliklerine bolan maslahatlarda milli özgörtmeler maksatnamasynyň durmuşa geçirilişi, häzir günlerde mögümleýin owakyjylyk işleriniň alınıp barylşy we ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösürmekde öňde durýan jogapkärli wezipeler bardy giňişen görüň edildi. Agykinler ýyda getmek, o senat toplumyny häzirki döwrüň wezipeleriniň üstünlükli ýerine ýetirmegini mümkin etmek, şu döwrüň esasy wezipet hökümine kesgitdenli. Owakyjylyk işleriniň gurulşyny, ekrançylyk meýdanlaryny we owakyjylyk tehnikalarynyň, tohumlaryň ýa-da ekişine taýýarlanyşyny aýratyn seljerme berildi. Bu wagtda derwayt wezipeler bir pursadam ünsün düşürilmelidir diýip maslahatlarda çykyp geplen adamlar bellediler. Häzirki döwürde owakyjylyk işleriniň üstünlükli ýerine ýetirmegi Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmaň watan ýylynyň ýokary netijeleri beslenmegini mümkin eder. Maslahatlarda ýaz meýdan işlerine taýýarlyk görmän wezipeleriniň ýokary hil derejetiniň üpçün edilmeligi bellenli. O welaýatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýokarlandyrmak boýunça durmuşa geçirilmeli işlere de aýratyn üns çekildi. Munyň özi ykdysady özgörtmeleriň üstünlükli durmuşa geçirilmegine ýardam berer. Yer eýeleri bilen ýürüýte şertnamalary boýunça gurulýan işler hem hemişe üns merkezinde saklanmalylar. Olary ýokary hilli tohumlar we ýeterlik mukdarda dökünler bilen üpçün etmek meselesini de jogapkärçilikle çemeleşmek gerek. Bu bolsa ýerleriň hasyllygyny ýokarlandyrmagy, şeýlelikde şanly garaşdyrmyň 30 ýyllyk toýuny münasip zäkmet sowatlar bilen garşylamaga şert dördür diýip çykyşlarda aýdyldy. Welaýatlaryň toprak howa şertlerine laýyklykda ekrançylygy milli tejribeler ulanmak bilen ilmi esasy ýoly goýmagyň ähmiýetine de ul üns berildi. Yer suw serişçileriniň maksadyna hemde ilmi taýdan isatlandyrylan ugurlar boýunça peýdalanmalygy hakynda has giňişen görüň edildi. Şeýle maslahatlarda baý nakallaryny oturtmaň ýazgy mögsümini ýokary derejede guramaň, hemde üstünlükli geçirmeň wezipelerini de aýratyn üns berildi. Bu işleriň toplumlaryň häsiýetiniň üpçün edilmegi zerurdur. Maslahatlarda belirlenen maksatnamalaryň berje edilşi, ýaşaýy jaý toplumlarynyň, bilim we saglyk goruş idaralarynyň gyş döwründäki üpçünçiligi, owa milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilşi, ýylatyň durmuş derejesini ýokarlandyrmak boýunça işleriň ýagdaýy, gök, bakça ekinleriniň yer almasynyň ekişine ykdysam taýýarlyk görmeň we bu işler ýokary hil derejesinde hemde öz wagtyny ýerine ýetirmeň wezipeler dogrusyna aýtmak bilen çykyp geplen adamlar öňde durýan işler we olary ýerine ýetirmeň ýollaryny taýyk kesgitlediler. Ýurdumyň welaýatlaryna alınıp barlayan gurulşyklar bardy, maslahatlarda jekmejek görüň edildi. Garaşdyrmyň 30 ýyllyk münasibetde ulanmaga berilmegi gödüňde tutulýan imaratlar we desgalar öz wagtyny hemde ýokary hil derejesinde ulanmaga bermek hemişelik talapdyr diýilip çykyşlarda aýdyldy. Öňde durýan ähli wezipeleriň berje edilmegi üçin mümkinçilikleriň we şertleriň bardygyny bellemek bilen maslahatlara gatnaşanlar berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni, hormat prezidentimiziň dördüp berýän ajaýyp mümkinçilikleriň bolan gowunç buýsançlaryny beýan etdiler. Owa milli maksatnamasyny üstünlükli berje etmeň ýurdumyzyň ähli welaýatlaryny 2020-nji Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmaň watan ýylyna da durmuş ykdysadyny ösürmeň wezipeleri gurrunsyz ýerine ýetirilmäge degişdir. Bu jogapkärli wezipeleriň üstünlükli berje edilmegine hormat prezidentimiziň gol çeken retminamalary bilen täze wezipe bellerlen adamlaryň münasip goşun goşşoklyklaryna önem bildirildi. Maslahatlarda şu ýylyň wezipelerini ýokary guramaçylyk ýagdaýyny ýerine ýetirmeň zerurdygyny ýene-de bir gedek üns çekildi. Bu bolsa täze sepkitleri tarap önemli gitmäge mümkinçilik berer. Hormat prezidentimizin owakyjylygyny amala aşyrýan özgörtmelerine laýyklykda ekrançylyk meýdanlaryna ýazlyk yer almasyny ösürip ýetirmek işleriniň giňden ornaşdyrylmagy bu podokda gazanılan ul üstünlikleriň biridir. Bu azyklyk ekini ösürip ýetirmekde we ondan bol hasyl almakda ýurdumyzyň daýhanlary hem özleriniň çekýän ýagdusy zähmetler bilen baý iş tejribe toplaýarlar. Mögsümleýin owakyjylyk işleriniň häzirki jogapkärli günlerini Ahal, Mar welaýatlaryna da şu ýylky ýazlyk yer almasynyň ekişini ýokary hilli we agrarçyň ekanyň talaplaryna laýyk geçirmek işleri güýçli dep günalanyp barlýar.
Berqarar döwletiň bagtýarlyk döwrüne ýurdumynyň raýatlaryny günnelik sarp edilýän azyk önümleri bilen bolelin üpçün etmek uğruna köp işler durmuşa geçirilýär. Muňa bolsa Ahal welaýatynyň ekin meýdanlaryny ösürilip ýetişdirilýän yer almanyň ak bazarlaryny wedäp halkymyzyň azyk üpçünçiligine öňjeýli goşunt bolýanlygyny aýratyn bellemek gerek. Ahal welaýatynyň şäherine ýaýylyp ýatan ekin meýdanlaryna teleke çykaran näsiller we ekransy daýhanlar Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmaň watan ýerinde da esasy azyk ekinleň biri bolan yer almanyň bitkinli we bereketli hatyny ýetişdirmek meýilleşdirýärler. Daýhanlar yer alma ekmek üçin yerler taýýarlamak işlerini yer wediňden talabyla geçirmek gadandylar. Türümden orta tap yerler ýumşatmak üçin tagy suw tutuldy. Yerler taba gelenden soň mineral we yerli dökünler bilen imitlendirli. Şondan soňra eksik geçirjek yerlerde sürüm tekilleýiş çiýdilemek şeýlede zoýy çekmek işleri göňüňize ýola goýuldy. Häzirki wagtda Ahal welaýatynyň etraplarynyň ekin meýdanlaryna yer alma ekişini geçirmek işi gün saýyn gyzışýar. Ekişde hormatly prezidentimiň alyp beren kuwatly traktorlarynyň olary tirkelen yer alma ekicileriniň bökdönüşde işledilmegi gadanlýar. Ekişi geçirmek işi agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda alınıp barlýar. Ekişi bilen birlikde yerlere fosfor dökünini dökmek işem utguşykly alınıp barlýar. Agrar partiýatynyň Ahal welaýat komitetiniň işgärleri gärennesi daýhanyň aratyny ýygy-ýygydan bolup, özleriniň ýakyn gollawlaryny, matlagatlaryny berýärler. Telekeçe kärennesiler we ekransy daýhanlar tarapyndan yer alma ekişiniň häzirki günlerde talablaýyk ýokary hil derejesinde depkinle alınıp barylmagy bu jogapkärli möhütümiň bellenen möhletli üstünlükli tamamlanjakdygyna, şu şanly ýylda bu ekiniň bol hasylynyň ösürilip ýetişdiriljakdygyna bolan ynam pugtalandyrýar. Hormatly arkadaşlarymyň owa huzurlugyny amala aşyrýan özgertmelerini göýek we baksy önümleriniň bolçulugyny üpçün etmek barada öňde goýan gaýra goýulmasy wezipelerini üstünlikli durmuşa geçirmek Mary welaýatynyň owa huzurluk buwdagynyň işgärleriniň esasy baş maksady bolup durýar. Beýleki göýek ekinleri bilen birlikde ýarlyk yer almatyndan bol hasyl almakda ýeterlik iş teziribe toplayan welaýatyň edermen kärennesiler şu günler möhütümleýin owa huzurluk işleri bilen bir hatarda yer almatyny ekmek işlerini guramaçylykla alyp barýarlar. Yer almatynyň ekiljek yerleriniň yer wediňden taýýar edilip goýulmagy, endigan tekillenmegi bu jogapkärli işiň şalt depkinler bilen alınıp barylmagyna uly ýardam etýär. Häzirki wagtda welaýatyň daýhan birleşikleriniň daýhan huzurluklarynyň ekrançylyk meýdanlaryna owa huzurluk ekinlerini ekmek maksady bilen hususy önüme önürjileri bölünip berilen yer böleklerini ýarlyk yer almatynyň ýokary hasyl berýän biziň toprak we howa şertlerimizde durnukly tohumlar ekilýär. Welaýatyň daýhan birleşikleri we önüme önürjileri şu günler yer almatynyň ýokary hili tohumlary bilen hem ýeterli üpçün edilýär. Hormatly arkadaşlarymyň tagallasy bilen owa huzurluk işgärlerine dünýäniň iň kämil, kuwatly tehnikalarynyň we owa huzurluk gurallarynyň ýygydarly satyn alınmagy, kärennesileň dökün suw we tohum bilen ýeterli üpçün edilmegi, welaýatyň bawa daýhanlarynyň owa huzurluk buwdagyna bol önüm öndürmäge bolan höwetlerini barha artdyryp, olary bilen sepkitleri ruhlandyrýar. Häzirki günde welaýatda ýazgy yer almatynyň ekişini kuwatly traktorlaryň we ekiji gurallaryň kömegi arkaly agrotehnikanyň talaplaryna laýyk almy esasy geçirmekligi aýratyn ünsärlýär. Yer almatynyň tohumynyň topraga kada laýyk düşmegine, owa huzurluk buwdagynyň ýürüýti hünärmenler tarapyndan ýygydarly gözegçilik edilýär. Bu jogapkärli möhütümde ekişiň ýokary derejede geçirilmeginiň yer almatyndan bol hasyl almakda oňat netijeler berjekdigine düşünýän welaýatyň kärennesiler şu günler hasy gaýratly dähme çekýärler. Ýurdumynyň owa huzurluk buwdagyny ösdürmäge, göýek we baksy ekinlerinden bol hasyl almakda tutanýarlyk görkezýän bawa daýhanyň asly zähmetleri netijesinde welaýat boýunça yer almatynyň ekişi geçirilýän meýdanyň hektary gün-günden artýar. Şu günler ekin meýdanlaryna ide ekiji guraly kuwatly tehnikalaryň taýlaşykly bökdönüşde işleýän görnüşlerini hemde ýarlyk yer almatynyň gönekilen hatarlaryny fiýilnagda da welaýatyň ussat bawa daýhanlarynyň ekiş möhütümini ýokary hilli, guramaçylykly geçirjekdiklerine we yer almatyndan bol hasyl almakdaky bilen sepkide eýelejekdiklerine bolan ynam pugtalandyrýar. Azyklyk ekin bolan ýarlyk yer almatyny ekmek ýaly möhüm işe uly ähmiýet berýän welaýatyň bawa daýhanlary Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmaň watan ýylynyň her bir iş gününi onurja dähmet üstünlikleri bilen jemleýärler. Ýurdumynyň bazarlaryny göýek önümler bilen ýeterli üpçün etmek baradaky asly işleri münasip goşunt goşýan Mary welaýatynyň kärennesileri owa huzurluk buwdagyny amala aşyrýan özgertmeleri we ýylýur pähwitli alyp barýan bilent maksatly işler üçin hormatly arkadaşlarymyza alkyş sözlerini aýtýarlar. Hormatly prezidentimiň kiçik we orta telekeçilik gollamak barada edýän täsir taýlalary netijesinde ýurdumyzyň hususy ulgamyny ilatymyzyň uly üstlegi bildirýän hemde daşary ýurtlardan ýetirilen önümler bilen bätleşip biljek yerli gurulşyk önümlerini öndürmek işlerem talabalaýyk ýola goýulýar. Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmaň watan ýylyny döwrüp gurulşyk önümlerini öndürmekde oňat iş netijelerini gadanýan kärhanlaryň birem Mary welaýatynyň Akynji hususy kärhanasy.
Bu hususy kärhanaň işçileri halkymyzyň guruşyk önümlerine bolan islegini kanagatlandyrmak maksady bilen önümçülüge kämil tehnologiýaly daşary ýurt enjamlaryny ornaşdyryp, bu gurda baý iş terjibi toplaýarlar. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne bu hususy kärhanada bar bolan önümçülük bölümleri döwrüwaplaşdyrylyp, olar ýokary hil derejeli önümleri önürýän kuwatly enjamlar toplumy bilen öpçün edilyp. Bu ýerde bede önümlerini önürmekde zerur bolan polistrol çygmalyň ownuq bölegi kompýuter ulgamy arkaly dolandyrylýan tehnologiýaly enjamlaryň kömegi bilen buğ bilen belli bir derejede gysylyp, onun täze gurulşyk önümi alınýar. Sonra emele gelen 4 burçly önümler bölüklere bölünip dürli görünüşli bede önümler taýýarlanylýar. Hususy kärhanalaryň we hojalyklaryň buyurmalaryna laýyklykda taýýarlanylýan dürli görünüşdäki we dürli ölçekdäki bu gurulşyk önümleri tebigy taýdan arasy önüm bolmak bilen döwrüwap binalaryň bedek işlerine giňden ulanylýar. Bu hususy kärhanada şular ýaly ýokary hili gurulşyk önümlerini her aýda uly tapgyrlar taýýarlanýar. Ýeri gelende bu önümler daşary ýurtlarda önerilýän gurulşyk önümlerinin hil derejesiniň birçe hem dälligini bellemek gerek. Hormatly prezidentimiň ýurdumyzyň telekeçilerine berýän kömekdir gollawlarynyň ruhlanyp zähmet çekýän Türkmenistan Senatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Mary welaýatynyňky Akynjy hususy kärhanasynyň telekeçileri gurulşyk önümlerini has, kämil, döwrüwap görünüşlerini önümçülüge ornaşdyrmak işlerinem gownaja ýoly goýýarlar. Telekeçileň çekýän ihlasly zähmetleriň netijesinde bolsa, önerilýän bu gurulşyk önümleri ýerli howa şertlemede durnuklylyk hem ýokary hililik bilen tapawutlanýar. Kärhana hil dolandyryş ulgamynyň halkara standartlary guramasynyň talaplaryna laýyklykda ISO güwänämesine münasip bolanyňam aýratyn bellemek gerek. Kärhanaň işine sanly ulgamam giňden ornaşdyrylýar. Öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk guraýan bu kärhanaň işçileri öz önerýän önümleri bilen internet saýty arkaly ilatymyza tanışdyrmak işlerinem alyp barýarlar. Häzirki döwürde amatly we ygtybarly bu gurulşyk önümleri ýurdumyzyň çägine gurulýan ýaşaýyş jaýlarynyň we beýleki medeni maksatly desgalyň içki we daşy görünüşlerini öz boşly bedeg berýär. Eşur telekeçiler Türkmenistan parahatçylyk we anaşman watan ýerine de oňat iş netijelerini gazanýarlar. Kärhanaň işçileriniň önerýän tebigy taýdan arasy bolan bu önümlerini içerki bazarlamada we daşary ýurt bazarlaryna da uly isleg bildirilýär. Hususy kärhanaň işçileri özleri hakynda döredýän şeýle giň mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize tüý sürekden çykýan alkyş sözlerini aýdýarlar. Daşary welaýatynyň telekeçilerim hormatly prezidentimiň döredip berýän ajaýyp mümkinçiliklerini netijeli peýdalanyp, alyp barýan işleriniň diýip günlerini hasam güýçlendirýärler. Welaýatyň Niýat Fadynak etrawynyň çägine ýerleşýän kämil guruji hojalyk jemgyýetine alınıp barýan işlerim munyň aýdy misallar. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ajaýyp mümkinçiliklerini peýdalanýan Daşary welaýatynyň telekeçileri Türkmenistan parahatçylygy we ynanşmagyň watan ýeriniň häzir günlerine alınıp barýan işlerini dipgini sähelçe de gowşatmaýarlar. Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan kämil guruji hojalyk jemgyýetiniň telekeçileriniň durmuşa geçirýän işleri munyň aýdyň misallary. Welaýatyň Niýat Fadynak etrawynyň çägine ýerleşýän bu kärhana gahramanlar hadamynyň ýygydarly berýän tapşyryklaryny uralyp, hemem milli liderimiziň himayet gollawlarynyň netijeli peýdalanyp, uly isleg bildirilýän polipropilen haltalarynyň önümçiligini ýoly goýdy. Hojalyk jemgyýetinde ornaşdyrylan häzirki zaman ösün kämil enjamlary kärhananyň zähmetli işgärleriniň ýokary hili önüme önermekligine mümkinçilik berýär. Hytaý Halk Respublikasyna getirilen kämil enjamlar önümden ýokary hil derejesinde önerilmegine mümkinçilik berýär. Şeýlelikde bu önümler Türkmen standartlary baş döwlet gullawynyň talaplaryna hemem dünýä ürünlerine laýyk gelýän önümlerdir. Kärhana peýdalanylýan Şygmaly Balkyn welaýatynyň Gıyandy şäherçesinde ýerleşýän polimer önümler kärhanasyndan. Şeýlede Türkmenmaşyň newti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndan alýar. Täze kärhana dogry güýjünde işlände, oň her aýda 150 tonna Şygmaly gaýtadan işlemegi şert durar. Bu ýerde önerilýän önümleriň hyrydarlarynyň azalygyny ýürütip bellemek möhümdir. Kärhananyň önümlerini daşarky bazarlarda eksport edilýänini bu ýetişen bellemek bolar. Bu ýerde zähmet çekýäniň aglaby böleginiň ýaşlardan ibarat bolmagy aýratyn bellenilmegi işidir. Kärhanaň zähmetli işçileri hemem hünärmenleri Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň agzasy bolup, olar hormatly prezident bilen ýurdumyzda telekeçiligi ösdürmekde berýän gollawlarynyň ruhlanyp gaýratly zähmet çekýärler. Türkmenistan prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmegiň maksatnamasynda ykdysadyň döwleti degişi däl bölegini ösdürmek ileri tutulýan uğurlagyň biridir.
Polipropilen önümlerini önürýän BTD kärhananyň işgulukçary mukaddis garaşadymyň 30 ýyllyk bayramynyň giňden belenýän ýylyna önümçüligi hasam giňeltmek bilen şany sene ajaýyp zähmet sowgatlaryny taýýarlamagy maksadyny ýadyr. Häzirki gadanylýan ýetijleri bu maksadyň hasıl boljakdygyny anamartyrýar. Şunuň ýaly giň mümkinçilikler dördük berýän gahrman arkadamyda hususy kärhananyň işgulukçary tüý sürekden alkyş kememi hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezidentimiň parasatly başçylygyny berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe diýarymyzyň ähli ulgamlaryny amal aşyrýan tutumly özgörtmeler, döredilýän giň mümkinçilikler ýurdumyzyň edary kärhanlaryny, şol sana hususy ulgamyň telekeçilik işine de uly zähmet galkynyşyny öredýär. Batda gadamlar bilen şanly ösüşler wesenýän ezi diýarymyzy kiçi we orta telekeçilik ösdürmek babaty alınıp barlayan oýlanşykly döwlet siýasatlary hususy ulgamyň işiniň kämilleşmegine oňyň şertleri döredip, gysga döwürde özüniň anyk netijelerini berdi. Alaytyda ýurdumyzyň hususiýetçileri dürli maksatly senat önümleri bilen bir hatarda berqarar watyrymyzy azyk bolşulugynyň döredilmegine de özleriniň sallamly goşunatlaryny oşýarlar. Ak badarlamyda azy önümleriň bolşulugynyň döredilmegine Liverpool aýtynyň telekeçleri uly işini görkezip her bir güni, her bir aýy anamly zähmet ýeňişlerine wesiýärler. Senagatçylyk telekeçer birleşmesiniň azasy telekeçi Maksat Şaýymowyň ýol başlygy edýän ýaňy ýakyny açylyp işe girdilen Türkmenaba şäherindäki hususy önümçiligiň işi hünärmenleri öňjüli zähmet bilen toý deserhanlamydan saçaklamydan bede ulan etkememi ötönümleriniň durly görnüşlerini ilaty bökdönşi getirmekde netijeli işleri alyp barýardyr. Türkmenistan parahatçylygy we ynanşmagyň watany ýylyna ulanma berleni bu hususy önümçilikde her günne malatynyň bir tonudan ora gaýtadan işlenip etkemem şoklady önümleriniň 25 oly görnüşi taýýarlanýar. Olardan yarım hakydalyň görnüşde köýtönde çüli hadar awçy ýaly şoklady önümlerini, gaýnadylan görnüşdäki arkaç, altyn açar, altyn kenar şoklady önümlerini, gaýnadylyp hakydalyň änew, altyn şapak, gündogor şoklady önümlerini hemen beýlekleri görkemek bolar. Şeýle bu ýerde taýýarlanýan şahenem altyn çeşme, Gunşo, Nygmat, Daşrabat ýaly şoklady önümleriniň bizmeçeliň durly görnüşleri alyjylaryň islegli haridine urulýar. Önümçiligiň bökdönşide ýol goýulmagyny bu hususy kärhananyň mallarçylyk hujurlygyny idilýän ýerşähli mallardan alynýan malaty esasy çygymal bolup hyzmat edýär. İşleri barha ilerleýän döwrübap önümçilikde daşary ýurtlaryň kämil enjamlary oturdulyp, önürleýän önümleriň hil derejesine aýratyn uly ünferliýär. Taýýar ady garytlary ýygylarly hil barlahanatyna geçirilýär. Muňa bolsa bu ýerde talabalar enjamlaşylan barlahanada döredilýän şertleri dol mümkinçilik berýär. Önümçiligiň golaýyny etkemem etönümlerini ýerlemäge niýetlenen dükany hereket edip, tagamly kememi ýokary hili şoklady önümleri satyga çykarylýar. Şerde vilayet merkezindäki Türkmenaba şäheriniň sowda nukatlaryny urdulýar. Hususy kärhananyň az bir işgärleri ýurdumyzda kiçi we orta telekeçiligiň ösdürilmegine döwlet tarapyndan berilýän uly ünüs ýygydarly golalar üçin hormatly prezidentimiň hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Türkmenistanyň Senat we Guruluşyk Önümçiligi Ministrliginiň Türkmenmaşy etrafyndaky Balkan Kän müdirliginiň hünärmenleri geçen aýdaky mailnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirdiler. Bu ýerde Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watan ýylynyň geçen ýarwan aýyna özleşdirilen işleriň pul hasabyna meçhuri 1.165.000 manatda bolýardy. Hormatly arkadaşymyzyň kabul edýän taryhy çözgütlerini watanymyzyň Balkan welaýatyna ösdürmekligi himişe aýratyn ünserliýär. Bu sebetiň amatly geografik ýerleşigi Huawei TV-ge aýratynlyklary, gazaly bolýan durly TV baýlyklardyr magdanlara, baý ýataklary we beýleki mühim mümkinçilikleri Balkan welaýatynyň ykdysady ösüşine, önümçilik kuwatlyklaryny döretmäge giň mümkinçilik berýär. Häzirki wagtda bu welaýatda alınıp barlayan guruluş işleriniň depkini barha ýokarlanýar. Welaýatyň etrap şäherlerine, owa şäherçelerine alınıp barlayan durly maksatly binalary ýokary hili guruluş terişdeleri bilen ygtybarly üçin etmekde Türkmenistanyň Senat we Guruluşyk Önümçiligi Ministrliginiň Gunmatar Sebitiň Türkmenmaşy etrawyna Balkan Kän müdirligi has sallamly işler bitirýär. Kärhanada Türkmenistan parahatçylygy we ynanşmagyň watan ýylynyň geçen ýanwar aýyna guruluşyk materiallaryny taýýarlamagyň mailnamatyna 225 götürümden geçirilip amal edildi. Gurrun edilýän döwürde taýýarlanan magdanly materialyň möçberi 118.000 kub metrden geçdi. Kärhanada çagal çäge garnytyny daşdan ugradylyp taýýarlanan çägäni öndürmekde görnükli netijeler gadanly.
Kämil önümçülük texnikalary bilen ygtybarly üçin edilen kärhanada we oň önümçülük meýdançalaryny öndürilen guruluş materiallary diňe bir Balkan welaýatyna däl, eýdem diýarymyzyň ähli sebitlerine de ýygydarly uradylýar. Watanymyzda ýyly-ýurt behwetli döwlet ähmiýetli gurulýan durly maksatly detgalarlar, imaratlar, bina edýänleri, ýokary hilli guruluş terişdeleri hemde magdanäl materiallary bilen ygtybarly üçin etmek baş wezipe uran kärhananyň hünärmenleri Türkmenistan parahatçylygyna ynanşmaň watan ýerine belen tepkitleri betlemek üçin şu günler hassa gayratly dähmet çekýärler. Hormatly anlar, bolsa ýurdumyň welaýatlaryny we paýtagtymyň Aşgabatda 23 fevralda saat 20-den 24 fevralda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumaty gulugynyň berýän habar bilen tanışalyň. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup gargaçykly ýagyş ýagar. Demirada kummatardan tilis kunta 9-14 metr kaýerlerine 17 metr çyn ýetýän şymal üfer. Hawa gijesine 0-5 grad çyn sowuk, günnüdüne 3 gradus sowukdan 2 grad çyn maýl. Kenarky taraplaryna bolsa 4 gradus sowukdan 1 grad çyn maýl bolar. Ahir welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup gargaçykly ýagyş ýagar. Demirada kummatardan tilis kunta 9-14 metr kaýerlerine 16 metr çyn ýetýän şymal üfer. Hawa gijesine 3 gradus sowukdan 2 grad çyn maýl. Günnüdüne 0-5 grad çyn sowuk. Günorta günor etraplaryna bolsa 3 grad çyn maýl bolar. Mar welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup azkim gargaçykly ýagyş ýagar. Demirada kummatardan tilis kunta 8-13 metr kaýerlerine 15 metr çyn ýetýän şymal üfer. Hawa gijesine 1 gradus sowukdan 4 grad çyn maýl. Günnüdüne 3 gradus sowukdan 2 grad çyn maýl. Günorta etraplaryna bolsa 6 grad çyn maýl bolar. Lewap welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup gargaçykly ýagyş ýagar. Demirada kummatardan tilis kunta 9-14 metr ýetýän şymal üfer. Hawa gijesine 0-5 grad çyn maýl. Günnüdüne 2-7 gradus maýl. Demirada etraplaryna gijesine 4 gradus sowukdan 1 grad çyn maýl. Günnüdüne 1-6 gradus sowuk bolar. Daşowd welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup Demirada kummatardan tilis kunta 9-14 metr kaýerlerine 17 metr çyn ýetýän şymal üfer. Hawa gijesine 9-14 gradus sowuk. Günnüdüne 3-8 gradus sowuk bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut hawa bolup gargaçykly ýagyş ýagar. Demirada kummatardan tilis kunta 11-13 metr ýetýän şymal üfer. Hawa gijesine 1-3 gradus sowuk. Günnüdüne 0-2 grad çyn sowuk bolar. Ýurdumyz wonşo fevral aýynyň 24-nä magnet hadisasynyň durnuksy ýagdaýda bolmany arçylýar. Edit watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň möçberiniň kadydan 8 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle gyş passyny howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazar alyp, pasla gura giyinmegi maslahat berýär. Mehriban ileşler, bu düzgünleri berk berjaýew seňiz, ýylyň istenik passyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berqarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýahly wagtlarda düşer öselýär. Ýahly düşüň özüni bolsa halkyň behwidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş taýyň edilýär.